Men Murat Molla. Tanadın öýdän. Men ömrüme şeýle tırnazor gözledim. Tırnazora baryan, ýadylyan, ifiguran goý gaýdyan. Kaçın taýyn bolsaňa mal gaýdyan. Gynansak da olar ýal tırnazor ýok eken. Hemmesine de özüň barmal eken. Şoň üçin men tırnazora gatnap başladım. Oňa ady Globus Lotus öýdän. Bu ýerde men ilkinji günüm. Garantiya. Kaçok boldum öýdän. Üstümden güllüň öýdän. Çıra öýdän. Arnold öýdän. Habib öýdän. Ýok McGregor öýdän. Ýok Emelianenko. Samson öýdän. Tigr öýdän. Saňa görnüm öýdän. Medan öýdän. Ay, gowarda öýdän. Men eşe öýdän? Yüzüm masaj ettim öýdän. Aslında beýle däl öýdän. Trenersiz kallym öýdän. Jançky geldi öýdän. Bu men bilen bagtly öýdän. Öwretdi öýdän, emme zady. Degdi öýdän. Bildirtmedim öýdän. Love. Öýdän. Bu Angelina Jolie öýdän. Men ýanymdan aýrylanok öýdän. Ýadadym öýdän. Söýdi öýdän. Jack Chan öýdän. Energallym öýdän. Bu men ýanymdan aýrylanok öýdän. Men üçin ölmäge de taýyn öýdän. 5 minutdan geldim öýdän. Gelýänçä trenirovka jygatdyň öýdän. Ýalanyny öpmäni hakykatdan öpdüm öýdän. Geligi ýanyna bardym öýdän. Oňa çelli taýlandyň öýdän. Wow, geldi öýdän. Bardyň öýdän. Kaçdy öýdän. Bardyň öýdän. Barşyňa öpdüň öýdän. Agyň süpürdiň öýdän. Sen Brad Pitt öýdän. Olam Angelina Jolie öýdän. Öýdän. Gaýtdym öýdän. Sokullym öýdän. Bular iki öýdän.